Türkmenabadda zibilhanada bolan pyçaklaşmada bir adam öldü. Lewap vilayatynyň Türkmenabad şäheriniň demir ýolçular köçesiniň uruny ýerleşýän zibilhanada 6-njy dekabrda zibil dörýän 10 töweregi adamyň arasyna dawa jenjel turdy. Azatlygyň habarçysy bu wakada bir adamyň pyçaklanyp öldürilendigini habar berýär. Şeýle bu waka boýunça jenaýet işi açylypdyr. Türkmenistanda dowam edýän ykdysady kynçylyklaryň arasyna Azatlyk radiosy soňky ýyllarda eklenç gözlegini zibil dörýän adamlaryň köpelýändigini habar berdiler. Wagtal zibil üstüne uruşlar turdy. Geçen hepdeniň duşanby güni Türkmenabadda turan şeýle uruşlaryň birine Türkmenabaddan, Farabdan we Çärjewden bolan zibil dörýänçiler öz aralarına uruşdy. Azatlygyň habarçysyna görä Türkmenabadda zibil dörýän adamlaryň arasyna serhetler emele gelipdir. Olar öz aralarına şol serhetleri böwüsmezlik boýunça olalaşýarlar. Her kim öz serhetiniň çägini zibil dörýär. Ýöne haçan biregiň zibil serhetlerini howp abansa adamlaryň arasyna dawa jenjel turýar. Zibil serhetleriniň emele gelmegi bilen zibil dörýän adamlaryň arasyna özara ulalaşyklar, toporlanşyklar dörýär. Olara goşulmak üçin hem tanış gerek diýen sözler aýdylýar diýip bir ýerli ýaşaýjy Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaşlykda aýtdy. Habarçynyň maglumatlaryna görä pandemiýa döwründe zibil dörýän adamlar san taýdan köpeldi. Bu ähli ýerlerde şeýle, Aşgabatda hem şeýle diýip habarçy aýtdy. Ýurtda ykdysady krizis saklanyp galýan mahal Azatlyk radiosynyň habarçylary we çeşmeleri ýurtda barha ýitileşýän durmuş kynçylyklary, ilatyň gün gödören aladalary barada şeýle de aman galmak üçin zibil dörmäge, diligçilik etmäge mejbur bolýan adamlar artýan jinaýatçylyk hadiseleri şol sany ogurluk we talaňçylyk hadiseleri barada habar berýärler. Mundan ozal çeşmeleriň Azatlyk radiosyna tasdiklamagyna görä ýurtda giň ýaýran işsizlik hökm sürýär. Ýöne häkimetler ilatyň ýüzbeýid bolýan ýeti ykdysady we durmuş kynçylyklaryny açaçan boyun almaýarlar. Türkmenabadda zibil üstüne turan pyçaklaşma şäheriň otly mendiliniň golaýyndaky zibil çelekleriniň ýanyna bolup geçipdir. Türkmenistanyň içeri işler ministrligi ýurt boýunça jenaýet hadiseleri barada resmi sanlary köpçüligi ma'lum etmeýär. Ýöne Azatlygyň habarçylary we çeşmeleri Türkmenistanda resmi taýdan jemgyýetçiligi ma'lum edilmeýän jenaýet hadiseleriniň soňky ýyllarda görnetýän artanlygyny habar berýärler. Geçen ýylyň aprelinde Azatlyk radiosy Paýtot Aşgabatda zibilhanalaryň üstüne uruş dawalaryň köpelýändigini habar berdi. Munyň ýany habarçylarymyz 70 ýaş Aşgabatda bir zibil dörýän adamyň zibil üstüne turan uruşyň pidasy bolan bolmagynyň ahmaldygyny habar berdiler. Ýöne hasazol ýanwar aýynda habarçylarymyz Paýtotyň zibil çeleklerini resmi däl görnüşde gödäwçilik edýän garawullaryň peýda bolanyny habar berdi. Bu maglumatlaryň fonunda 2021-nji ýylyň bahar aýlaryna Türkmen polisiýasy Marada zibil dörýän adamlardan kommunal gulluklaryň formasyny giýmegi talap edip olary jemaat gullugynyň işgärleri ýaly edip görkezmäge synaşdy. Ýöne munyň bilen hem zibil gözleýän adamlar barada habarlaryň ýetdilmedi. Hatda 2021-nji ýylyň oktýabryna Aşgabatyň polisiýasy şäheriň täze ýaşaýyş toplumlarynyň töweregini zibil dörýän adamlary elit jaýlaryň görküne ziýan ýetirmek daýyplap wagtlaýyn tutsak etdi. Habarçylarymyzyň maglumatlaryna görä Türkmenistanda zibil dörýän adamlar köplenç plastik gap, karton, kagyd we renkli metal gözleýär. Ýewropal deputatlar mejburi häkmet netijesinde öndürilen türkmen harytlarynyň gadagan edilmegine çagyrýar. Ýewropa parlamentiniň 300-den gowrak wekili türkmenleriň we uýgurlaryň gulçylygyny öndürilen önümleriň Ýewropa Birleşiginiň çägine import edilmegini gadagan etmäge çagyrdy diýip Türkmen News neşri Ýewropa Komissiýasynyň prezidenti Ursula von der Leyen'e iwerilen hata salgylanyp berýär. Hatyň awtorlarynyň nägtamagyna görä Ursula von der Leyen 2021-nji ýylyň 15-nji sentýabryna Ýewropa parlamentine neden çykyşyna mejburi häkmet arkaly öndürilen önümlere gadaganlyk girizekdigini wada berdi. Deputatlaryň pikirçe Ýewropa Komissiýasynyň bu wadany ýerine ýetirmeginiň wagty geldi. Gulçuluk ýagdaýyna salynan uýgurlar, türkmenler ýa-da islenlik başga ýurdun erksiz işçiler tarapyndan öndürilen köýnekler, ayakkablar ýa-da awtologlar inniden öýlek biziň dukanlarymyzda satylmaly diýip deputatlar ýazýar. Olaryň pikirçe bu talaby ýerine ýetirmek mümkin. Bu mümkin. Birleşen Ştatlar bu işi başardy. Inni Ýewropa Birleşigi hem bu işi etmeli. Bu karary gijikdirmek ýa ýumşatmak üçin edilen hiç bir finansyga ýol bermek bolmaz diýip hatda edilýär.
Türkmen News nesirinin redaktoru Ruslan Mätiýewiň pikirçe, bu ören wagtyny edilen ýöllenme bolup Türkmenistanyň ykdysady krizisiň, şol sany paýta meýdanlarynyň ýagdaýlaryň ýitileşýän, paýta ýygmaga çekilýän çağalaryň sanynyň köpelýän wagtyna gabat geldi. Paytaxtın bazarlarında satıcılara 18. dekabrdan sowdany dowam etdirmäge ruhsat verildi. 4 ay içi hareketmeden soň bazar işgärleri koronavirusyň ýoklugy barada şahatnama alsalar sowdasyny dowam edip bilerler. Şol birakdyň özünde de Türkmenistan şu çaka çenli öz çäginde koronavirusyň bardygyny resmi derejede boyun almady. Sowda karhanalary we olaryň işgärleri köpden bäri garaşylýan işini dowam etdirmek üçin ruhsat aldylar. Bu barada 16. dekabrda Azatlyň habarçysy habar berdi. Onun sözlerine göre sowda yerlerinin eýelerine we kärendiçilere koronavirusyň ýoklugy barada resmi nama alsalar 18. dekabrdan başlap sowda etmäge ruhsat berilýär. Şol birakdyň özünde de käbir bazarlarda bir gün öň sowda etmäge ruhsat berilipdir. Hususan da ýer içinde Lomoy bazar diýilip tanalýan garaşsyzlygyň 15 ýyllygy bazarında saglyk ruhsaty esasında 17. dekabrdan başlap satyjylara we dukanlara işlemäge ruhsat berilipdir. Şeýle hem sowda işgärleri maska we ellik giymek, dezinfeksiýa serişdelerini ulanmak ýaly rasaçylyk çärelerini berja etmeli. Ýerdeminlerde ýerleşýän dukanlaryň we salonlaryň eýelerine de şol bir şertlerde işlemäge ruhsat berilipdir. Kafe we restoranlar açylypdyr. Teatrlaryň açylmagyna garaşylýar. Hususan da 26. dekabrda Pushkin adyndaky Rus teatry tomoşaçylar üçin gapasyny açar. Şeýle-de habarçylaryň sözlerine görä işe başlamagy ruhsatyň berilmegi bilen bir hatarda telekeçiler bayramçylyk üçin şäher bezeglerine terişde ýygnamak, köçeler üçin ışıklar hem täze ýyl arçalaryny oturtmak ýaly häkimetler tarapyndan geçirilýän çärelere pul tapşyrmaly edildi. Sowdanyň we işiň entek başlanmandygyna hem telekeçilerde serişdelerin ýoklugyna garamazdan talap edilýän puly bermekden ýüz öwürýänlere kärhanasyny yapmak we gapasyny möhürlemek haýbat atylýar. Çäklendirmelerin ýeňilleşdirilmegine noýabr aýynyň başynda garaşylýardy. Soň bolsa bu düşündürüş bermezden birnäçe ýedek ýyza testirilipdi. Gulplama sebäpli birnäçe alap telekeçileriň köpüsi ýitki çekdi we ýapyk deshalaryň işgärleri eklenişsiz galdy. Döwlet tarapyndan koronavirus pandemiýasy zerarly ziýanyň öwedine dolmak üçin iraty maddi goldaw berilmedi. Munyň tersine gazançsız galan telekeçiler we söwdegärler kömegiň ýerine salgytlary we kärende töleglerini berja etmäge mejbur boldular. Käbir satyjylar gadagançylygy bozup gizlin sowda etmäge mejbur boldular. Düzgün bozuculary tutmak üçin ýetgiderli polisiýa reýtleri geçirildi. Türkmenistanyň hökümeti girdilen çäklendirmeleriň wagty we şertleri şeýle hem pandemiýa döwründe çäklendirmeler zerarly ziýan çeken ilata döwlet goldawy barada resmi beýanat etmediler. Türkmenistanda gulplama awgust aýynda COVID-19 keseliniň we ölümüň görülip eşidilmedik derejede köpelen wagtynda başlandy. Hökümete ýakyn çeşmeler koronavirus keseliniň ýurtda hasaba alınýanlygyny ema köpçülige ma'lum edilmeýänligini habar berdiler. Hökümete ýakyn çeşmäniň 14-nji oktýabrda Azatlyga beren maglumatyna görä 2020-nji ýylda pandemiýa başlaly bäri Türkmenistanda koronavirusdan 25 000-den gowrak adam ýoğulypdyr. Dünýäde koronavirus bilen kesellenleriň sany 273 millionyň geçip, hökümetler hemme ýere ýaýran COVID-19 keseliniň mutasiýalaryndan alady edýän wagtynda Türkmenistanyň ýolbaşçylary koronavirusyň ýurtda henizem ýokdugyny aýdýarlar. Türkmenistan birinci tapgyr berk çäklendirmelerini 2020-nji ýylyň tomsunda giridipdi. Şonda sowda hyzmat we güýmenji deshalary 8 aýlap ýapyk durupdy we diňe şu ýylyň mart aýynda açylypdy.